Günämidi bagşlaýa eneler. Sebäp eneleriň ak süýtli döşi köp garalan günäsin ötýä. Şeýdibem kemelýä enelen ýaşy. Ene balatyna buyurdy yumuş. Ollidi. Ödüň et oň ýaly işi. Ýanny ene. Emma öttü günäsin kemelli enäniň ýene bir ýaşy. Öýe wagtyna gel, giç gelme balam. Ogly bolsa ene çenedi daşy. Wah näsem kam. Emma günäsin öttü. Kemelli enäniň ýene bir ýaşy. 20 ýaşynda bolurdy ogul. Gapak ýaly boldy tüýlüçe döşi. Inni ata bollum, adam bol oglum. Gysylly enäniň diýişi. Ene diýişin gysy 32 gedek. Her gedek gasanna gaçda bir diýişi. Enäniň her gaçan diýişine derek yaprak dek saralyp gaçda bir ýaşy.